Aşgabatda guruluşukçu işçiler şertlerden şikayetçi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 23-24 fevral günleri paýtagyt Aşgabatyň dürli künjegine alınıp barlayan ýaşaýyş jaýlaryň guruluşuk işleri we sport teskarlarynyň guruluşuk meýilnamalary bilen tanyşdy. Prezidentiň guruluşuk pudowy bilen bagly eden saparynyň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň büyük firmasynyň ýerine ýetirýän guruluşuk teskarlaryny işçileriň agyr şertlerden şikayet edýändigini habar berýär. İşçilerden bir büyük dağ şertlerden när İçeri İşler Ministrligine değişli polisiýa işgärleriniň giýje sagat 2-den soň gelip işçileri tutsuk etmek haýbatyny atyp olardan para talap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä guruluşy büyük firmasyna tapşyrylan atelyň guruluşyny Türkmenistanly işçiler giýje sagat 2-3 öçenli işleýär. Türkmen Döwlet Medeniýetynyň geçen ýylyň maý aýyna beren habaryna görä Fransiýanyň büyük batiman kompaniýasy Köpetdağyň eteginde Aşgabatyň Çanlybyl şaýorunyň ugruna halkara maslahat merkezini hem de mihmanhana gurýar. Türkmen medeniýeti bu deskalaryň käbiriniň guruluşyny geçen ýylyň mart aýyna başlanýanyny habar beripdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy guruluşuk işçileriniň biriniň sözlerine salgylanyp olaryň aýlyk haklarynyň 1000 manat töweregini aýdýar. Oglanlar atel gurýar. Olara diňç berilmeýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy guruluşukçynyň sözlerine salgylanyar. Onuň gurrun bermegine görä işçileri diňe firmanyň aýlyk tölegi ýa-da uzun iş sagatlary kötemeýär. Olary köteýän ýene de bir ýagdaý bar. Bir işçiniň gurrun bermegine görä guruluşukçylar giýje ýarymdan agyndan soň surnugup işten çykanlaryny polisiýanyň işgärleri gelip, olaryň bir näçesini haýbat atyp alyp gidýär. Olar Türkmeniň elinde işlääninden fransuzlaryň elinde ölenini gowy görýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy işçileriň şikayatyny ýetirýär. Onuň sözlerine görä polisiýanyň gullukçylary tutan işçileriň her gaýsyndan 100 manatdan para talap edýär. Mundan ozal 2018-nji ýylyň maý aýynyň ortalaryna Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki ýagdaýdan habarly çeşmesi büyük firmasynyň Türkmen hökümetiniň tölegi ukypsuzlygy sebäpli käbir guruluşyklary başlamagyny habar beripdi. Türkmenistan soňky bir näçe ýyl bäri ýeti ykdysady krizisi başlany geçirýär. Halkara valyuta fondy ýaly halkara maliýe guramalarynyň hünärmenleri Türkmen hökümetine döwlet serişdelerini tygyşytlamagy maslahat berse de Türkmenistana kaşaň mihmanhanalaryň guruluşy dowam edýär. Hökümetçi neşirler wagtal bu guruluşyklaryň işi diýilaty iş bilen üpçün edýändigini aýdyp bu taslamалary taryplap çykyş edýär. Büyük Türkmenistan'a işlemäge 1993-nji ýylda başlady. Bu kampaniýanyň Türkmen paýtagtyna goran desgalarynyň arasyna prezident köşkü, parlamentiň binasy, 5 ýyldızly ýyldız mihmanhanasy, maslahatlar köşkü, halkara ynsanperwerlik ilmleri ösüş universitetiniň, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutunyň, Türkmenistanyň Sowda Senagat palatasynyň binalary bar. Fransuz kampaniýasynyň başlygy Martin Buýuk 2016-njy ýylyň oktýabryna we 2017-nji ýylyň sentýabryna Türkmenistan bilen mundan aňyrykym hyzmatdaşlyk etmegi maslahatlaşmak üçin Aşgabada geldi we Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan kabul edildi.